Salam, men diýdi. Hawa. Şaba sağa götürsün. Bäde kamerayı çalıp diýenmi? Oýun edýän. Men çapdyrap görýän edýän bäde. Ana, dukana bak gatdypdy. Nire? Elbetde o wagtda. Bäh. Hatta yetişmedimi edýän? Ha, ýok. Bildim. Ana, şeydi ben ilkinci haftamızda benim avatara buldu. Ber dedim ben yatıp kaldım. Yok. Senaryoda o şan geldi. Ben ova geldim öyle. Ova. Dedim sen. Mamam canlara geldim. Ana bağlı. Ana düştük. Berde de ova o neredeydi? Mamam can. Yine görýän maşynada ýolny ýürap barýanyny görüp dedim anam diýen. Yine şey dedim agama da ortaňy ýakynlaýdy. Maşynadan düşsün. Şey dedim ova durmuşum. İlkinci günleri başladı. Yine de ova. Ha? Allah'dan bilodum we. Çygara galan geleýdim öýde. Heýken gurla oturma. Özüňi tomaşa edäýin. Maltym muly aşyk messan, bagladım şanyňa dessan. Menzil gähi bagy bossan, bakçaly bagdan aýryldy. Salamu aleyküm ağam. Be, ýüregi ýardyň aý. Wa aleykum salam. Gowum ýa. Şuma ýagam. Duşanym wallahi. Gowum ýadym. Sen bak şoglana ağam. Awa. O waňyzy Leyla diýip bir gyz bar eken. Näde sataşyp berdiň oňa? Sebäp bilen ağam, sebäp bilen. Sebäp bilen. Bah, o morçanyň gyzyr oğlum. Ay kimiň gyzygyna bilem ağam, ýürejik ma. Göreni, göreleni. Leyla, satışdın sallın nadar ay peri. Gamda oku yetişti berdin nadar ay peri. Sebep bilen satışdın sallın nadar ay peri. Gamda oku yetişti berdin nadar ay peri. Leyla, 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 Leyla. Men owadım üzüldülü yüreğim çıktı bu can ay peri. Geceler nala çeksemiş men owadım üzüldü bu yüreğim çıktı bu can ay peri. Leyla, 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 Leyla. Beni görürdün neydi? Awa. Leyla. Men taňa aşkandyrdım. Düýün garaşdy. Düýün ýene garaşýar. Ertir ýene garaşan gelmesen. Garaşan bir ýyl hatta garaşan. Garaşan ýene geçmeyle. Egerde bir hay bilen ilgili men garaşan hatta nereden saysınna meteci tarif etse, galam alıp golunu kete yadar ay peri. Nereden saysınna meteci tarif etse, galam alıp golunu kete yadar ay peri. Leyla, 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 Leyla.
Assalamu alaikum. Haydi ayağım. Benim dakika, ana Allah'ım. Tap benim ana, gurkudurum Allah'da Allah'ım benim. Bay kovulayan ayağım ha. Ay senin bay kaçıyor. Ne şu kovulayan ayağım? Ne yapıyorsun gelin? Ağam. Leyla, Leyla